Dostlar salam. C++'dan kodlama dersimizin 5-sine hoş geldiniz. Bugünkü videoda öňkü dersimizde öwrenen üýtgen onluklary C++, C'ni ulanyp sada bir kalkulator ýasama öwrenýär. Bizim kalkulatorymyz ilkinji bilen ulanjydan 2 sanlar we şol girdilen sanlary goşar, aýrar, köpeldir we böler. Has goşunma üçin kodlama arkaly dowam edelim. İlkinji bilen 2 sany üýtgen ulanymy programa bildirelim. Integer görnüşindäki üýtgen ulanymy san 1 we san 2 diýip programamyza bildirelim. Görüşüňiz ýaly. Şu ýerde integer adly, ýani integer görnüşindäki üýtgen ulanymy san 1 we san 2 diýip programamyza tanapdyk. Aşak getirden, ýani indiki etýän zadymyz gara reňkdäki ekranyna ulanjydan 2 san ýaz, ýani ulanjydan san üçin C'in statementyny ulanýardyk. Geçen tapaklarda öwrenişimiz ýaly C'in statementyny ulanýar, soňra orta 2 san uludur belgisi. Ýani şu ýerdäki integer görnüşindäki üýtgen ulanymy, ýani gara reňkdäki ekranyna ulanjydan islenjek üýtgen ulanymy C'in statementynyň arkasyndan ýazýar. C'in san 1, soňra orta san 2. Şu ýerde görüşüňiz ýaly san 1 bilen san 2-niň arasynda 2 san uludur belgisini goýdum. Näme üçin goýdum? Sebäbi bulan hersi aýratyn bir üýtgen ulluk bolan üçin, ýani san 1 bilen san 2 biri-birine tapawutly bolan üçin şu ýerde 2 sany uludur belgisini goýdum. Ýani ikisiniň ara tapawuty, ýani ikisi tapawutly bir zat döni C++ programasyna tanapmak üçin. Şu ýerde f9 arkaly ilkinji bilen programamyzy save etýär. Soňra f9 arkaly compile etýär. Görüşüňiz ýaly hiç ýangyşlyk ýok. F10 arkaly işletýär. Şu ýerde bizden 2 san diýär. 12 diýelim, 3 diýelim. Görüşüňiz ýaly. Ýöne şu ýerde bir düşünilmejek bir zat bar. Bir çyzyk ýanyp sönüp dur. Ýani ulanjy şu çyzygyň näme many ýanglatýany hiç bilenok. Ýöne şuny has bir düşünip bolar ýaly şu çyzygyň ýerine, ýani ulanjydan näme zat islenýän bolsa, şuny şu çyzygyň ýerine ýazaly. Ýani ýokarda gara reňkdäki penceremizde ýazyrmak üçin ulanýan statementyny cout statementy diýip öz bilişiňiz ýaly, ýani cout sany kiçik belgisi. Koşadyrynyň arasynda şeýle bilet ýazalyň hasaplamak isleýän 2 sanyňy girdiň diýip ýazalyň, ýani ulanjyga has düşünip bolar ýaly. Yani şu ýerde hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýip ýazdım. Knokodam goýaýyn şu ýerde. Endi 2 sany kiçik belgi arkaly endline diýip tetir tamamlaýyn, nokota arkaly cout statementyny tamamlaýyn. F9 arkaly täzeden compile etýär. Görüşüňiz ýaly hiç ýangyşlyk ýok. F10 arkaly işletýär. Görüşüňiz ýaly hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýdim. Şu ýerde birinji 12-ni girdeliň, soňra bolsa diýelim 45 diýelim. Kaç san girdiňden bolýar? Görüşüňiz ýaly programa, ýani ulanjy has düşünüp bilýär, ýani hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýip ýazamyzdan soň programamyzy ulanjy has düşünür ýaly şu zatlary etdik. Indiki etýän zadymyz aşakdan täze bir üýtgen ulluklary tanapýar, ýani goşmak, aýyrmak, bölmek, köpeltmek diýen ýaly sözler ulanmak isleýän, ýani täze bir üýtgen ullukymyzy, ýani integer görnüşindäki üýtgen ullukymyzy aşakda bildirýär. Goşulany, aýrylany, köpeldileni, bölüneni diýip 4 sany üýtgen ullugy, ýani integer görnüşindäki 4 sany üýtgen ullugy C++ programasyna bildirýän. Aşakda bolsa, ýani bu zatlary, ýani 4 sany üýtgen ullugymyzy näme üçin bildirenini aşakda has düşünür. Ýani şu ýerde 4 san girden üýtgen ullugymyzyň näme diýeni aşakda C++ programasyna tanapýar, ýani ilkinji bilen goşulany bilen başlary. Goşulany deňdir. Goşulany bolanda ýani şu 2 sany girden sanyň, ýani 2 sany girden sanyň biri-birine goşulany diýmek aňlatýar. Ýani san 1, birinji girden san goşmak san 2. Görüşüňiz ýaly goşulanyň näme many aňlatýany C++ programasyna tanapdym. Aşakda aýrylany diýen üýtgen ullugymyň näme many aňlatýany C++ programasyna tanadaýyn. Aýrylany deňdir san 1, aýyrmak san 2. Görüşüňiz ýaly nokota arkaly tetir tamamlaýan. Indi köpeldileni diýen üýtgen ullugymyzy C++'a näme many aňlatýany tanadaýyn.
köpürdilerini deňdir. San 1 köpürtmek. San 2 nokta arkaly filtr tamamlayan. Indi bölüneni diýen ütgen ulugymyň näme many anlatýany C++ programmatyna tanatýan. Yani san 1 bölmek san 2. Görçüňiz ýaly. Hiç ýalňyşlyk ýok. Yani şol edelatdan täzeden aýdyn. Yani integer adly, yani integer görünüşindäki ütgen ulugymda 4 tane ütgen uluk tanatdym. Yani goşulany, aýrylany, köpürdileni, bölüneni. Yani şu ütgen ulugymyz geljekde, yani indiki ýazak cout statement arkaly gara reňkdäki ejramyzda ýazgyn ýazarmak etlenmizde has kömegi diger. Şu ýerde hertiniň goşulan diýen ütgen ulugymyň näme many anlatýany şu ýerde tanatdym. C++ programmatyna aýrylan diýen ütgen ulugymyň näme many anlatýany we beýle köpürdileni we bölüneni adly ütgen ulugymyň näme many anlatýany C++ programmatyna şu ýerde tanatdym. Indiket ýazadym. Cout arkaly şol san 1 we san 2-ni san yani goşmagy, aýyrmagy, köpürtmegi we bölmegi hasapladyp gara reňkdäki ekranymyza jogabyny çykarar ýaly etmekçi. Yani şu ýerde cout ulanýar. Yani gara reňkdäki ekranymyza ýazyrmak üçin cout ulanýar. 2 san 2 belgisi san 1. Ýene 2 san 2 belgisi 2 san goşadyrylan arasynda goşmak. Ýene 2 san 2 belgisi san 2. Ýene 2 san 2 belgisi we şu ýerde ýende goşadyrylan atçap we deňdir ýazýar. Şu ýerde ýene 2 san 2 belgisi bilen goşulany diýip ýazýar. We endline arkaly filtr tamamlaýar, nokta arkaly cout statement tamamlaýar. İlk doklar arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Görşüňiz ýaly şu ýerde. Häzir ilkinji ýazan coutumyzy, ýani san 1 bilen san 2-niň goşulanyny has ýeňişden görelim. Şu ýerde diýelim 23 goşmak 45. Görşüňiz ýaly şu ýerde cout statement arkaly 23 ýani 2 sany girilen sanlary, ýani 23 we 45 bir-birine goşup 68 diýen sany alym kodlama arkaly. Indi şol edilşi goşmaga ýazan kodlamamyzy aýyrmaga, köpürdileni we bölüneni ýazary. Oň üçin biraz wagt twistlemek üçin şu ýerde copy paste ulanaly. Ctrl C arkaly şu ýazylan atlamy kopýaladym. Yani Ctrl V arkaly bolsa aşağı filtre täzeden bir geçirdim. Yani bize 4 san gerek bolan üçin ýene de şolary ýaly etýär. Görşüňiz ýaly birinjimiz has hakykysy, yani birinjimiz bilen ikinjimizin tapawudy şu ýerde goşmagy derek aýyrmak goýýar we şu goşulanyp ýazdan ýerine derek aýrylanyp ýazýar. Şu ýerde goşmagy derek üçünjimizde köpürtmek ýazýar. Goşulanyp ýazdan ýere derek köpürdilenip ýazýar. Köpürdileni dogry. Şu ýerdäki 4-njimizde bolsa şu ýere bölmek ýazýar we goşulanyp ýazdan ýere derek bolsa bölünen diýip ýazýar. Bölüni 1/0 aşağı gaýdypdyr. Biraz käkenleşdireli. Indi F9 arkaly compile edelim. F10 arkaly işledelim. Görçüňiz ýaly hasaplamak isleýän 2 san sanyny girdim diýär. Şu ýerde meselem 12 ýerdelim, biram 4 ýerdelim. Görçüňiz ýaly şu ýerde ýazan kodlamamyň yani kodlara göre 12 goşmak diýordum 16-ny, 12 aýyrmak diýordum 8-ni, 12 köpürtmek diýordum 48-ni, hem 12 bölmek diýordum 3-ni, yani sade kalkulatorymyz, yani sade kalkulatorymyzda ýazan kodlamamyz şu jogaplary berdi, yani dogry jogaplary berdi. Şu ýerde ýene F10 arkaly işledip bir zady barlak görelim, yani 4 diýelim we 3 diýip görelim. Şu ýerde görüşiňiz ýaly 4 goşmak 3 7, 4 aýyrmak 3 1, 4 köpürtmek 3 12, 4 bölmek 3 1 diýip tanatdy. Ýöne aslynda şeýle bir pikirlemek badyr şu wagt. Näme üçin 4 bölmek 3'e 1 diýdik? 4 bölmek 3 1 deňdäl diýip bir pikirlemek badyr. Ony şu ýerde düşündirmek isleýän şu ýerde biz başda ütgen ulugymyň görüşini integer diýip tanadypdyk. Integer diýmek näme diýmek? Yani geçen ýerdeki sapatamyzda görüňärsiňmäli integer diýmek yani takik sanlaryň ütgen ulugy. Takik sanlaryň görünüşiniň ütgen ulugy. Yani
1, 2, -1, -2, 0 şular ýaly, ýani minus tükönüksizlikden plus tükönüksizlige çenli takik sanlaryň üýtgen ullugyny görnüşi. Integer ýöne, ýani ýanky ýerde 4 bölmek 3'i, ýani aslynda nokotly, ýani 10'lık bir san bolan üçin gün bir diýip ýa-da sebäbi integer atly üýtgen ulluk, ýani integer görüşinde üýtgen ulluk takik sanlar üçin niýetlenen üýtgen ulluk. Şoň üçin geçen derslerimizde görüşimiz ýaly nokotly sanlar, ýani 10'lık sanlar üçin bir üýtgen ulluk we aýratyn üýtgen ulluk. Oňa ady bolsa float, ýani geçen ýerki sapaklarda görüşimiz ýaly şu integer atly üýtgen ullugymyzda float atly üýtgen ullugymyzda çalsadyň şu ýerde F9 arkaly compile etýäs, F10 arkaly işletýäs görüşimiz ýaly hiç ýangyşlyk işledi. Şu ýerde iki sanymyzy girdeliň, ýani ilki bilen ýanky girden sanymyzy girdeliň, 4'ü girdeliň, biram 3'ü girdeliň görüşimiz ýaly. Şu ýerde 4 goşmak 3 deňdir 7, 4 aýrmak 3 deňdir 1, 4 köpeltmek 3 deňdir 12, 4 bölmek 3 bolsa 1,10'nyň 3 diýip gaýtarylan gitýän bir san diýip hakyky jogabyny çykardy. Görüşimiz ýaly float, ýani 10'lyk sanlar üçin niýetlenen bir üýtgen ulluk. Indi aýtmalar ýalymy. Bugünkü videoda aýtjak şulardan ibaret. Egerde bugünkü dersimizde degişli käbir soralaryňyz bar bolsa, videonyň aşagynaky tefsirler kysmyna öz tefsirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Ýa bolmasa açıklama kısmına öz mail adresimizi koyuyoruz. Şu yerde bize kontakt edip bilersiňiz. Ilk videoda görüşençe hoşça kalın.